Salamu aleyküm. Polis elimin gepleşigine hoş geldiniz. Plus 50 ming. Büyük mihmanımız polis eliminden geçmedi. Yani YouTube'da milyonlardan geçen videosu vardır. Kim deyip fikir ediyor? Elbette Begenç Örayev. Hep aklımda kalacaksın. Elfiza bir belalı başımsın Elfiza. Begenç polis elimin gepleşimine hoş geldin. Hoş gördük. Begenç seni birinci tanıyalı. Birazcık özün barada aytıp berken. Ben Begenç Örayev, Liwaq vilayetinin Kerki şäheriniň Dostluk şäherçesinden Burguçy obasyndan. Oho, tüveleme. Gomy adaylar. Şükür bilýäle. Siz näme goýmak adaylaryňyz? Bizim gol Hudaýa şükür. Begenç, Maşallah. onu näme? Polis elimin gepleşimine başlaýar. Sowallarmy berip ýuwaş-ýuwaşdan. Şey diyeyim. O Ses Türkiye çıktın. Elfida Aydım'ın YouTube'da 13 milyondan geçiptir. Berekellah. Ne için? Seriozny klip ya da Aydım işleyen o afterski diyelim yani özün yazıp özün alıp ne için işleyen o. Şonu bir ayet geçten de bir bilsek. Aslında bar, pikrimde bar yani. O bir özüme diýişiniz ýaly aydymjagaz bir klip çalyp edesim gelýär. Ýöne birazjyk ara kesme berdim. Elbetde ol ýarşa gatnaşandan soň aytdym, çykyş etdim, konsertler berdim. Ýöne klip zada gelen wagty birazjyk ara kesme bermeli boldum. Nesip bolsa ýakynda täzelikler bilen gaýtadan ýene-de sahnalara çykaryn diýip umyt edýän. Nasip olsa biz Paraşat ya da Aydımlarla tüvesek bir ulu kanalların biri ve onların arasında saylanmak. Talant gerek. Şey diyelim, gıyız kaçar. Biz senin arkanda dünya seni kollayaz. Sağ olun minnettar. Fikrimce bizim tercihlerimizden senin tarafında senin arkanda seni kollayandır. Sağ olsunlar minnettar emmesin. İnternet portalını, Awa. Instagram bolup biler, YouTube ya beyleki messengerlar bolup biler. Gıyılar aktif mi, oğlanlar aktif mi? Sen fikrimce. Birazjyk oglanlar köpräk geldi. Aktifiniz var. Aktivni awa. Sen diýişiň ki, oğlanlar aktif olsa var, men pikirimi aýdaýyn. Bizim gıylarım aktif. Bizim gıylarım internet portalında hiç oğlanlardan iyi dağılmak kim değil yani. Ýöne bizim gıylar var ha. Awa. Şey diýen, menin pikirimçe ken like goýasy gelen ok ya da ken komentar ýagny tesir goýan ok. Şey diýen, dogrymy? Ýene de bir gadım da, ýene bir sorum. Men ünseriýän oğlan aýdymçy bolup Instagram'da ya başga bir ýerde tapawdy ýok. Oğlan bolondy özüňi agza jemlemek ýagny patpişik agza jemlemek kıyın. Kıyın ollar awa. Men seredýän gyz bolsam, ken odan bolmana gerek gelken görküm olmasına gerek gel ya bir aydınçı olmama gerek gel. Sonra da agzan ken bolup bilýär, dogrymy? Awa. Muňa bir sebäp barmy fikrimçe? Ona hiç xil pikrim ýok. O Dogrusyny aýdaýyn, hiç Olar xil hiç pikrim fikrim ýok. ýok. Ýok, hiç xil pikrim ýok. iň gowy ören 3 tane aydınçy kim? Dinle Türkmenlerden mi ýoksa tapady ýok? Tapawdy yok, mama tapawdy yok. Ailece mayvurlu tapawdy yok. Uzun boylu, alçı yüllü, ödün edip olsa da tapawdy yok. Ýoksa tapawdy ýok. Aýt birinji saman türkmenler aýdar. Birinji Grigor Leps. Türkiýedenam Murat Göbakan var. Bu ay yüzlüm aydın var, belki de bilýändirler, dinländirler. Men aýyzdym aýdym. 15 sekundyny efirde goýup geçerim ýagny. Gepleşimi gaýta Awa goýup geçerim. bilmeýänler biler. Gece çeker günleri solar, gözlerime yaşları dalar. Hatıralar beni de ağlar. Neredesin ay yüzlüm? Gowaýdym, menden maslahat dinlän. Şolara has köp meňzäsimem gelýär, dogrusyny aýtsam. Sebäbini hem aýtyp geçeýin elbetde. Misal üçin bu Murat Göbakan diýen aýdymçym, aýdan wagty ünüs berseň madamy gözünden ýaşlar akar onu. Yani ol diňe men aýdyp geçeýin diýen ok. Hakykatdan hem ýüreginden getirip, yani
her aydımını yaşa olardı. Şo yaşan üçin gözümden yaşlar akıpdy. Gepin kıyıkata şey diyelim, sen şu iki aydınçıdan başka aydınçılara seyredenle ılhamı kenan alıyor. Edilöz. Hatta aydın goşuk zat Bu Türk aydınçıyım ben tanımadım, belki aydın dinlesen tanır. Yönü Grigor Leps edil tane boşluğun sözü yok. Türkmen aydınçılardan 3 tane. Hökman mengezek bolyanın ya hökman şundan ılham alaylar. Govurup dinleyen aydınçı. 3 tane. 3 tane san vermek birazcık kıyınrak bolýar. Çünkü menen tak bilərsiniz başlangıç täze başladım. Bir zat diýmegem men üçin dogry ýöne söýüp dinleýänlerim elbetde Nur Meredow, Halife Bakşymyz, ona ýatlap geçeli Allah jan jaý jennetde bolsun. Atabay Şaruliyev ve elbetde Perlan Kalmuratov'am ol gitara bolan üçin ondanam köp zatlar öwrenýän. Sana vermeli. Ýöne hazırki döwrüň başçylary var. Söyleme bizlerde bakşam köp bilərsiniz. Emmesine Allah jan üstünlük. Allah jan emmesine ýola çyk bolsun. Ýöne edil 3 tane san vermek men üçin dogry bolmaz. Oň üçin san aýdyp biljekler. Genç. Cemil Bilge diýip birisi YouTube'da sen hakkında sen barada ören gowy sözler aýtyp geçipdi. Yurttaşlarımız tarafından sevgiyle, ilgiyle, beğeniyle izlenen O Ses Türkiye'de bu akşam öyle bir ses vardı ki Şu videonu gördün mü ödüm? Gördüm, dinledim, uýsandym, hatta ağladım. Şonu gören wagtym bir hil ilham aldım diýsem, has öňe gidesim gelip başlady. Ediyen işinin Çünkü- doğru yolluğunu Ha, şol wagt hasam özüm hissetdim şonu, duydum. duydum. Şol adamı hiç sen şu diyen adamın Cemil Bilgin'i tanıyan, öňden tanıyan ya son tanıştın mı? Elbette tanamok, tanışmagam nasip etmedi. Ýöne YouTube'a şol men videom goýan wagt aşaňa tesir ýazypdym. Ondan soň ol habarlaşdyk, yani internet üstünde. Sag bolsun aýtdym, minnetdarlygymı bildirdim. O Ses Türkiye 2017'de çıktın doğru mu? Ya 2016, ha. 2016'da çıktın Elfida bilen. Şondan tüyöleme berekala belli bir dereceye geldin. Ve şu derece gelenden soň sen korporativ bolýa, toy bolýa, toy hyzmatlary bolup bilýär, konsert bolýa. Şoňa meňdeş korporativ diýelim, gepin beýtip. Aga. Iň uly gonorarym, ýagny pul tölegim, iň uly pul tölegim aýda 2016-njy ýyldan bäri iň uly pul tölegim. Birje çykyşym üçin. Ýagny birje diýenim bir akşam üçin ýa Düşündüm. bir sahnan üçin. Nirden haýsy saknadan alanmaýçakdal. Ýöne elbetde men hiç bir wagt has beýikden asylasym gelmedi. Oň üçinem bir ýarma ýakyn bolar, $1,500 ýakyn. Ondan beýgem alyp görmedim. Terekella ýagny $1,500 iň uly gonorar. Ören gowy. Ondan köp hiç wagt almadım. Ören Ben gowy. alyp görmedim. Genç inşallah yakınlarda okullarını bitirip diplomlarını al. Yine bir zat aýtyp geçecek. Sizin için yörüyte. Täze bir habarlar. Menem gyzyklandym şu wagt. Genç şu wagt görensiniz belki ya inni görürsiniz öz sahypasyndan bir iki tane cover paylaşdy, täze coverlar ve yakynda After Sky'lar, albom, klipler İstanbul'da kontrakt boýunça işlejek diýip mys geldi. Dogrymy söýleýär? Hawa dogry. Nesip bolsa az galdy. Oňa da az galdy. Azıcık ýokurda ýyşdik. Bilişiniz ýaly Yeni Kapı Fitch House'da. Sag bolsun. Ve ýyşimizden soň Yeni Kapı Fitch House'un mehmanlary üçin ýörüte degen çoray. Canlı ses, ýagny gitarada joy muzika bilen 5-6 sanjy aýdym aýtdy. Inanmarsyňyz Elfidany siz YouTube'da görüp bilersiňiz, ya Instagram'da görüp bilersiňiz. Ýöne canlı eşitmek wapşe başga. Canlı eşitmek, Sag bolun canım. canlı eşitmek düýünden başga. Men aýdaýyn. Sag bolun canım, sag bolun. Berekella. Sesiňe sağlyk, şeýle. Minnetdar. Inni gepleşigimiziň ýene bir bygykly ýerine geldik. Gelen sorawlar okaýyn sana. Aha. Bezikdi kymyşeýle soraw berýär. Aýdymy, haýsy aýdymçyň stilinde aýtýan, ýa meňde çek bolam degen soraw. Bu soraw aslında ýani jogap berdi. Başta gepleşigimiziň başynda jogap berdi. Bilişime göre Grigor Leps ve
Murat Göbakan. Murat Göbakan. Elbette yana bellep geçen Haluk Levent bu Elfida Aydım'ın döredicisi. Ol yazıptır, hikayesini bilmeyenler açıp okusun, benim okudum. 9 yaşında vakti bir gizcağız rak keselinden dünyadan geçiyor. Şoň üçin yazılan bir aydym bu Elfida. Elfida da gyzyň ady. Yere gelse ağlam aydym aytmak nesip etsin. Çünkü başkaça bir duygu. Toşlayan, elbette duygu bilen aydym aytmak bira ören kıyın bir zat. Şol olup geçen aydymdaky ýagdaýyň içine, ýani hekaýanyň içine girip, şol aydym aytmak, şol aydym bile ýaşamak, şol aydym aytmak üçin birinji ýaşaýan şol. Şol ýaşap bile aydym edýän. Doğru. Kime meňze aýdýan zat ýa-da aslında bilmedim men özüm şu wagt zat edýän aydymlar dinleýän elbetde öňküler däl. Häzir ine täze aýdýan aydymlarymda aydymlaryň eýesinden aydyny bilen meniň aydymlarym hiç hilde zady ýok, baglanşygy ýok. Şonda bolanda men şu wagt düşünüp başladym, özüme görä bir stilmi gelip otyr. Ya bu elbette eğer diýine arasa meňzemellerle her kim özüniň poçak boýunça, özüniň hat boýunça etmeli. Men hemişe diýýän bir zatym bar. Hiç wagt birine meňzäsim gelmedi. Aydym aydanda. Men näme üçin Grigor Leps ýa-da Murat Göbakan diýen olaryň ýani olar duýgudan ýa hakykatdan içinden getirip aydyn üçin olary meňzäsim gelýär. Ýöne aydym aýdysy stili meňzemeýär. Elbetde meňzemeýär. Belki birazjyk ses rengim meňzeýän bolup biler. Sada bir şey diýär. Beýenç şeýli sowa. Başy bolmak üçin odan ses gerekmi ýa-da tona ýerip ritme ýersen bolýarmy? Men pikirimçe diýişmeli. Birinji meniň öz pikirim ýöne. Şahsy pikirim aydym, ýani aydymçy bolmak üçin, ýani bakşy bolmak üçin duýgu gerek. Duýgu bolandan soň elbetde sesin, ýani sen ritme her kim girer. Girmese de öwrener, girip biler. Ýöne girenden soň eger seniň dinlejiniň gulagyna ýakmadyk bir ses rengin bar bolsa dinlenmersiň. Misal meniň öz pikirim. Onun için diýjek bolýanym, birinji duýgy, ikinciden elbetde birazjyk gulaga ýakynly bir ses. Üçüncüden sen tägem bilmeseň bolan ok ritme girmeli, tutmaly. Şunu men häzir belli keçetim geldi. Aydymçy bolmak üçin kökman muzikany üçilişi, muzikany şkola, muzika dersi bir zat gutarmana gerek ýok. Aydymçy bolmak üçin meniň pikirimçe, men öz pikirimi aýdaýyn. Azajyk kulak gerek, ýani sluh gerek. Sluh diýen şu belleşýär, ritm ton tutmalysyň elbetde. Azajyk ses begany aýdýar, duýgu gerek. Duýgu istendik stil aydymlykda bolaýmaly. Duýgusuz aydym bolmak, şadyan aydymam şadyan duýgusy bolýar. Elbetde. Gamgyl aydym, gussaly aydymam gussaly duýgusy bolýar, dormy? Doğru, elbetde. Plus elimin gepleşimizin hemayatkari Yeni Kapı Fitch House. O ses Türkiye çıkıp ödüne seyrettirdim. Bir neçe milyon adam ödüne seyrettim. Söyleme berekkeler. Men bu yüzden ya sen yalap. Vatandaşın iyilişinin barına sen yalap. Muzika taraftan bir öğrendin mi? Muzikanı uçuşunu, muzikanı mektep mi, muzikanı institut mi? Bilişmeye göre muzikanı institutu okuyan sen, doğru mu? Gol sonra. Beğendim şu an. Men edil şu vaktam. Bir gram nota bilemem. Do näme, re näme, la näme. Diň atlaryň onuň eşidýän. Ýöne hiç gili bilemem. Ýöne gitara çalýan. Onam öz-özüme öwrendim. Hiç bir halipamam ýok. Hiç kimden gidip nota da öwrenmedim. Öz-özümden öwrendim. Diýişiňiz ýaly. Malades. Gulak. Näme üçin gulak? Gulak gerek. Dinleýän mysal üçin bir ütkeşik mysal üçin na diýip bir ses çykdy. Men şol sese gitarada tapýardym. Ha diýmek diýen bu ses çykdygyna görä bu bir notadan gelip oturandyr we şol sesi tapyp neşeli öwrendim gitarany. We şu wagtym gitaradan hiç şeýle okumadım. Öwrenmedim. Sesde de dilşoň ýaly. Höwesim bar we entägem men höwesçi.
Goweler kestin. Şunu näme şunu şeyle deyin. Bir de vaktinde aydıma başlamak. Yanında Halifa'da yoktu, Öwredenem yoktu. Sağ olsun. Ana kameranın arkasından Dofa oğlum. Sağ olun. İşliyadi sağ olsun. Emsiban ses çağırdınız. İşliyadi bizden burada çıktılar ediyat. Yani elbette Halifa oğlum olsa belki biz başka bir derecelerde geldiler. Elbette Halifa Fikrimce gerekli. näme? Doğru gerekli Halifa olur mu? Hökmen suratda gerekli. Hatta Şöyle mi? 9-10 yaşımda mı? Yok. 13 yanlışmasam 13 yaşlarımda birinci klipim çekilipdi şol wagtda. Ol wagtlar klip çekmem birazcık kynraktı. Prostoyca da bolsa entägem bar. Bir klip çekipdik. Şondan soň men aydyma başladım. Tema yişmi diýaly. Nota diýdik, ton diýdik, ritm diýdik, ses diýdik, Ava. duýgu diýdik. Sen bizim tesir edýän, laýyk goýan, ýörite agdalarymyz üçin birja gowja güwniňiz bilen duýgulu bir aýdym aýtyp berjekmi? Elbette canım bilen. Hemşin aytmaýyn. Haýsy aýdym aýtjagyn men bilýän, men bilen maslahatlaşdy, şey diýin. Türk aýdynyň kawry türkmen diline ýörite siz üçin şuny öýdü. Türkmen diline geçirdi, ýörite ve size Begence Raif yerine getirýär. Dinläli. Ananmayan malıma, mülküme Umidim yok bugün bilen eritire Toprak bir gün menem basar bağrına Adalatın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Adaletın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Ne insanlar geldi geçti kapımdan Şadıyan gelip giden var mı yolundan Kimi garip kimler ayrı yarından Adaletın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Adaletın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Kimi Mecnun kimin dağda aylanar Kimlerde ölüm yok yalı yaşayar Kimi pulsuz kimi milyonlara karşı yar Adaletın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Adaletın bu mu dünya Ne yar verdin ne mal dünya Yamanların kısın dünya Yaxşıları öldüren dünya Yaxşıları öldüren dünya Senin televizyona çıkandan soň tanıldın, görüldün, 13 milyondan geçti YouTube'daki promotörün ve yolu izi, kafecikte, yine bir yerde köpçülük bar yerde tanıyalar mı? Surata şöyle yine bir zat gelýärler mi yani? Elbette. Elbette tanıyadılar, görýärdiler, surata da düşýärdiler. Diler diýäniň yani şu wagt düşenoklar mı? Şu wagtdan elbette ýöne wagt geçti. Wagt geçti diýäniň ýalňyş şeyle diýeň. Ýalňyjyk ýokarda diýdimi? Arajyk 5-6 tancak canlı ses bilen aýdym aýtdy ve inanmarsynız. Bir ağzından 30 adamın içinde ağzından bir 10 yaşlarına geldi surada düştü. Şey diye, berkel. Sağ ol minnettar. Wagt geçti diýişimiň sebebi şey.
Wagt elbette köp saat ütkediler. Men misal üçün yolda da hatta şu wagt doğru gelsem diýerler. Ol oglan däl, ol ýerde ul görnýärdi ýa-da o wagtlar hor sen şu wagt oňa meňzeň ok. Elbette wagt geçdi. Öýlendik. Doğru. Allaha şükür maşgalamyz bar, şagam bar, bir sany gyzym bar. Ady Perizat. Doğru. Nesip bolsa ýakynda onuň hem 2 ýaşy dolýar. Aydınçlan, şeyle diyelim, keva şeyle bir vakti öyle, dünyadan vaktlanınca soğuya, vaktlanınca aydımdan soğuya, vaktlanınca ya aydımın kızılından soğuya, vaktlanınca ılham gelen ok, düğünden hiç ile ılham gelen ok. Benim fikrimce, köp aydımçılarda şeyle vakt bolyandır. Benim fikrimce, bilmeyen, eğer aranızda şunu görüp duran aydımçılarınız bağ olsa, tesvirlerde yazın. Size de şeyle bolyandır. Televizyona çıktın da o bilen başka bir tanımalığa yetip yıldız keseline geldin mi? Yıldız keselini tuttun mu? Alcıradım şu wagt. Men aňtadan tat alcırayan adam däl belin ýöne. Alcırad diýen ragamjan elbette gynalsak da şoňýalyk duydum özüme. Ben aýtdym, televizyora çykdym, aýdym, gatygowy dinleýärler, tanaýarlar, çagyrýarlar, o hemme zat gülýärler. Ýalňyşsyz adamam bolmaýar dogrudan. Menem ýalňyşlyklar etdim. Ýaşlygam etdim, käbir zatlara düşünmedim sunugat ýolunda. Ulanmaly, Sen böyle şol howa gelende, şol derejä yetindi. Ay men şu derejä yetdim de maňa ne işlat gerek geldi diýip pikir etdim. Sen işlemedin, dogrymy? Birazcık zat görülecek men bir saada oglandyryn ýalňyş pikir etmeňler. Prostoyca ýani Allah jan hiç wagt aýyrmasyn. Çörek bilen, çay bilen şükür edip gören adam birden biraz etlice, göçlüce, ýaglyca çorbalar içip başlaýar. Gowy mekanlara, gowy kafelere gidip başlaýar. Elbette bul adam ütgedi ýa. Menem ütgemedim däl. Özüme men diýdim, sen indi başgaça begenç, öraýif. Diýip bolup başladyň diýip pikir etdim. Ýöne ýaşyk etdim. Ulanmalym, bilmedim sunugaty. Ol ýalňyşlyklar men boldy. Ýöne men şu wagt diýdim, ara kesme berdim. Bir suwga jaňla getirdim. Suwuň içine kaparak datlar atýan, ol bulaýan botany bolýar. Men botany bolup gören wagtlarymda. Ýöne men şu wagt ara kesme berdim. Başda 6 aý bolandyr. Duraldım şu wagt. Gepi gysga kutor olup, Elbette. sen ýalňyşyň tersine sana ne doğru yoldan gitmeni öğretti, doğru mu? Yanlışman gowy Ýalňyşlyklarym şu wagt men dogry ýola getirdi. Nesip bolsa häzir täze afterskaydymdan, men täze klipden, o derejede nesip bolsa geçersin inşallah, Allah jan ýol berse. Bu sapak edin. Indi o ýalňyşyň gaýtalamarsyn men fikrimçe. Bu sana sapak boldy. Beterim sen arşa galar ýa, nesip bolsa. Näme de bolsa birazjyk maşgala başa düşdi diýeli. Ata oldum diýeli. Uje bu zatlar köp saat ütgedýär eken. Köp saat ütgedýär. Düşünjäň hemme zadyň ütgedýär. Öýleniň ýigitler diýen menem arasynda. Köp saat ütgedýär. Beýenşan, sen agalarma, men agalarma, biziň agalarymda şeýle diýin. Beýenjiň özüniň ýörüýte YouTube kanaly var. Aşağıdan bellek geçecek. Instagram'da kanal var, bellek geçecek. Kiçiräjik beýenjiň reklamasyny edin. Koşulun, dinlen, lezzet alın ve kollan. Beğenci öğrenip, siz öğrenin. Goldoňyza garaşan, mehman ildeşler hemme adyň goldoňyza garaşan. Ona beğenci öğrenip, plus elimin gepleşimizi sonuna gelip yakınlaş başladık. Sen bizim azalarında açık sözün bağlısa. Elbette bar. Allah jan hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, işleriňizde üstünlük dileýän, okularyňyzda, durmuşyňyzda mydama ak ýol üstünlük. Tımı medya sahypasyna da ulu üstünlükler dileýän. Medya tımı? Medya tımı gaty ulu üstünlükler dileýän Allah jan ýoluňyz açyk bolsun. Sağ ol. Köp sag bolsun aýdýan Allah jan gowy günlerde duşaly. Medya tımı adından sana köp sağ ol aýdasym gelýär. Kiçik Haws'un adından sana köp sağ ol aýdasym gelýär. Bize ýok diýmedin Eskişehirden ta bizim ýanymyza geldim. Köp sağ ol. Başyňyň üstünde ýeriniz bar. Diňe üstünlük, diňe öňe durmak ýok. Sağ ol. Bize markaňda. Nesip bolsa. Görüşýänçe hoş, sağ olun. Plus 50 000.
Şäherçesi Yok. bolýar. Onda Kirkinam bolýar. Kerki şäher. Lewat ýylaýtyň Kerki şäheriniň dostluk şäherçesinden. Boldy. 1, 2, 3. İnternet par. Birinci Grigor Neşon taşın adını aýtdym. Grigori Leps. Çabuk, Sen aýdýanyň listman dinlemedin, men tanamadım. Yo, bir minut bu yerlerini keseriz da. Kesecek ya goýja ştan. Şimdi Grigor Leps. Men näme üçin Grigor aýdyp bilemokda. Grigori Leps. Ve burada belläp geçesim biller şu wagt şu ýerde. Dogrymy aýdym menem. Doğru. Geçen gitmeşikde dogrymy aýsam diýär. Dogrymy aýsam. Ha şoň kal menem dogrymy aýsam